Sen näme taýýarlanýaň hiç başagaý bolup? Waý, ýatdan çykardyňmy? Çykaý şu TikTokdan. Aýal doganlam gelýär aýtdym-a. Daşda onda men oglanlar bilen oturman aýtjak. Nämäň dostlary? Ýan ýoldaşlary bilen gelýär olar. Bajalaň gelýär seň. Oturmaly bolýaň-a olar bilen. E olar kim çagyrdy? E Gülälek sen doganlaryň bilen gatnaşýaňmy men bajalar bilen ýöne gabat gelýän salam salam. Näme gürrüň edeýin olar bilen? Waý, näme diýýäň sen? Firuzaň ýoldaşy Azat. Bajaň uly firmaň başlygy, abraýly adam. Sözüň alyşar-da, gürleşerdiň-ä firma barada. Ýok, goýsana, hondan bärde ol-ow. O meň bilen salamlaşan hamala maňa awans berýän ýaly-ow. Meni şu derejä şo ýetiren ýaly-la. Meni şu derejä owal-a Alla. Soňam sen ýetirdiň. Mhm. Onda Amangülüň ýoldaşy näme? Aman bajaň? Ol-a mal-gara bilen diňe. Oň bilenem diliň alyşmazmy seň? Sada. Gülälek, Gülälek, oň diline diňe şol mallar düşünýän, men-ä düşünemok. Oň gürrüňi diňe şol mallar haçan soýuldy, näçe kile çykdy, boljak ýeri näçe, derisini kime tabşyrdyň? Walla şoň gürrüňini etmesene. Oňa eý diýdiň, muňa beý diýdiň, seň özüň hondan bärsi. Dil tapyşaý-da. Ana geldir. Ýör, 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 tur. Salam, gowy adalam. Salam jigimjan, gowy adalam. Jigimjan, gowy adalam. Döneýin, hoş geldiň. Sag bol, sag bol. Öýlerem gutly bolsun. Aman gül geldimi? Haý bolupdyr. Näçe gerek bolsa garaşarys. Tüweleme gowudygyny. Bajy gowy nere? Gutlugyň jäler. Geç bakalım. Doganjygym ine-de çaý. Ne, munça zat hökmanam däldi-dä. Ýok, hökman iý, iý Köp doganjygym. sag bol, göresim geldi ikisi dogan. Özüň gowumy baja? Gowudyr özüňkiler gowumy? Gowy bizem Hudaýa şükür Allah bersin. Iş nirde? Aý şu öňki ýerde gymyldap ýör. Aý bolýa şu öňki ýerden aýyrmasyn-da. Öňki ýer nire? Şu öňküje ýerde. Sen nirede bu? Aý menem şu öňki ýerde da paka. Öňki ýerde. Beh. Bir ýerde işleýän ekenik-dä. Görüşübem bilemizok-a, bir ýerde işläp. Eý, Hudaý sowaýandyr-da. Aý täzelikleri eşitdiňmi? Ýo, näme täzelik? Näme habar? Bütin oba gürrüň edýä. Şeýlemi? Tik tok göreňokmy? Ana Amangülem geldi. Ana boldy, Garşylaýyn häzir ýekeje. Oho, baja, amanlykmy, saglykmy, gel hany, elimizden boş gelen nädir o? Dogry. Hoş geldiňiz. Tüweleme, bakan öküz ýaly semräpsiň. Ýuza geldimi? Geldi, geldi. E, ýör onda giribereliň. Elimiz boş gelmäli diýdik. Ýatak ketegiň bardyr-a? Hawa, tüweleme. Gara demläýin onda. Otur otur çaý gerek däl oňa häzirem derrew jaň edip başa gidem diýýär. Gaýtjak bolup durun ýaňy edil öýden çykdymam welin Amangül bärik gel bärik gel diýip bardym welin bir maşyn ýandak gelipdir. Ilki ýandagy düşürdik. Indi Aman men diýdim aýal doganlarym bilen üýşüp bir çaý içäýjek bolýas. Salona gitjek diýsem näme gyrkyma gitjek bolýaň. Olam hiç diýersiň düýn näme bolupdy? Iýiň baja. Näl körpe baja, gowlukmy? Oho, sagrymýan baja, saglykmy? Eý, şu wagt bar gowy bajaly bolmak. Iki sany göleli sygyr saklanýan-ow. Ine sen şu wagt ikiňiz meň göleli sygrym-da ikiňiz. Aý boldy. Özüň gowy däl bala. E, toýa zada gidende iller bir zynjyr dakýarlar diýdim. O zynjyr gerekmi saňa diýdim. Men hawa zynjyr gerek diýdim. Gitdi gelenok, gelenok. Menem jaň etýän aman geleňok, zynjyr aldyňmy diýip, aldym diýip, han diýsem, al itiň aýagyna dakdym. Meň bir sygrym bardy. Gysyr. Ondan ol men eýtdim, beýtdim, gysyrlykdan çykardym ony. Indi köpelmeli ol. Şo garaş otyr. Buşlukda. Ha? Eý bolýa gowy bolsaň bolýa. Men-ä salona girmesemem bolmaýar-a, men salondan çykamok ýöne dogan. Öýe girmeseň bolmaýar seň adamyň. A firma düşýär siz girmeseňiz bolmaýar. Aý Azat şeýle. Şo goýun bakyp ýörkä men ýanynda bezelen beslen bolsa aman ýok bol diýýär maňa. Jigimjan seň sesiň çykanokla. Aý ýagşy sesim çykar ýaly edenoga. Sesi çykmazda sesi çykmazda. Depesinden adamsy gurumlaýyn guýup dursa. Dok adamyň dokuz düzügi bolsa, hemme zadyň ýetip dursa, sesiň çykmaz dagy. Aý, menem mana şu arada mal aýyrdym. Ony iň soňky üç ýüzlük jip aldym. Olam on müňden geçipdir neýýäm. Eý, şoňa näme ýag guýsaň gowy bolýar-aý? Ýag çalyşmaly-da. Aý, men-ä bar-a edaramyň ýanyna diňe Jimoýl ýany bar maşyn. Jimoýl? Jimoýl. Jimoýl indem şu bar. Menem Jimoýl. Men şony guýdurdylar, Jimoýl guýdurdylar öňem. Menem hemme edaralaryň bar maşynlaryna diňe Jimoýl. Ýa şoň antifriz bar diýdiler, dogrumy? Edil özi, antifrizem bar. Men şu wagtky, şu wagt Ford münýän-ä, şu wagt Jimoýl. Öň Toyota münýän-ä, onda Jimoýl uýadym. Häzirem BMW aljak, onda Jimoýl uýjak. Biziň öz önümimiz ol-ow, geljege miras goýmaga edilen-ow. Seret indi şu men uly maşyny goýýan-a şu wagt. Kilometra köp geçýär. Bahasam az çykýar. Şeýtan därow, gürleşere zat da almyş ol. Näme bizim maşynça bilen boldum-da. Ynan men saçan maşyn otyryn öýdäkä diýýän. Şu Jimoýl diýen maşyny öndürse men şu maşyny şondan aljak diýýän-de. Indi alykly bar bir korobka bereýin şondan ey. Indi indi ene Jimoýl diýen gowy Boldy, boldy. Maňa ýene bir göler sygyr bermelidiň. Boldy antifrize menden onda git. Jimoýl, Jimoýl. Jimoýl geljege miras. Diňe maşynyň ýagyny sazlamak däl, hatda gürrüňem ýag ýaly sazlaýar. Geljege miras, geljege ynam. Jimoýl. Şu günki dabaramyzda bize aýdyşlaryna görä dört sany alyp baryjy bolup alyp bararsyňyz diýdi. Hydyrjan, Beglijan, Ýagşyjan, ýene bir alyp baryjam indi gelýär diýdi. Häzir bolsa hormat bilen kärdeşimiz Pälwan Muhyýewe söz geçirýäs. Pälwan. Pälwan Muhyýew. Oo, Pälwanjan. Oo, armada. Neje Pälwanjan boýy kiçelip horlanypdyr diýen. Dietada me, krasawçik. Ine Pälwan horlansa hasam gowy gelişýär eken. Adamlar, şi meň biznesdaky mamamlar bilen enemler. Şun şular barada aýtjakda. Şi Akgaýa meň biznesdaky enemler ýaly. Şu taýy geldim atamlara enemlere gelen ýaly. Şu taýy hakykatdan sebäbi men gidýän o reklama edýän bu reklama edýän gidýän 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 iň soňunda garry öýüňize gitýän o dynç alyp gaýtjak diýýäň-a görüp gaýtjak diýýäň-a şon ýalam şu öz hakyky atamlara enemlere gelen ýaly. I Jumagül bar. Ine babamlara mamamlara giden ýaly. Aňryk barsam daýylam zatlaryň ýanyna baryp gaýdan ýaly. Ikisem meň üçin radnoýlam. Şoň üçin men şu gün Akgaýa geldim adamlar. Почти bir ýarym aý bolandyr görünmedigime. Dawayte načinaýem täzelikler bardy. Rabotaýem. Gowmy? Bir iki şu. Ene, a bular bolsa men dogan oglanlarym ýaly. Ýeri. Aksessuarda täzelikler bar. Şu öň ýokdy. Ine bir täze aksessuar, bu täze aksessuar. Bu da täze. Bu da täze. Oo, muny alýas. Muny alýas studiýa ine podarka. Alyp ber dost. Oo, adamlar sowgatlyk seredäýdä. Eý, bu jagaşam gowy. Beh. Oho. Ine bu da gowy, kofejik ýaly. Aý, sag bola, ine atşynas dostlaryňa sowgat. Bezirgen. Aldym öýdýän şuny saňa. Adamlar Akgaýada täzelik kän-ow. Gel, santehnik harytlarymyza geleli. Men bir gezegem Akgaýada duşawoý kabinalaryň bardygyny, ýöne arman ýerimiziň dardygyny aýdym men görkezdim. Ine şular ýaly dekoratiwnyý banýalarymyz ine hakyky göze düşüp bolýar adam ýöne owadan näme ine ine bular ýaljak zatlarymyz bar men bundan alypdym, goýupdym. Awa, gowudygynam özüm görüpdim. Ine banýalarymyz. Banýalarymyz. Ine. Nähili banýa? Hawa, çagalar üçin, ulular üçin. Hawa, inejke. Jakuza-da, biz şuňa jakuza diýýäs-a. Dogry dälmi? Jakuza diýilýär şuňa gaýnatýan diýsek, jakuzadyr öýdýän. Akaz jakuza diýmegem bir, mysal üçin, bir brendiň ady eken-a. Grantlarymyzyň sany görnüşi edil grantdan akan ýaly gaty kändir. Seret bulara. Grant bolup akyp durandyrlar bary. Her hili görnüşi bar. Näçe gerek diýseň. Adamlar Akgaýa bi bir ullakan bazardyr. Howly üçin birden mebel aljak bolsaňyz göni birinji şu taýyk gelip göreweriň. Sebäbi wyborlarymyz öňküden 5 esse köpelendir. 5 esse köpeldi. Ine howlular üçin şular ýaljak Düýäň üstündäki gelnaljyň zady ýaljak. Ine bular ýa ýumurtga şekilli, ine bular ýaly kolipçik, ine bular ýaly hemme işini bitirip aýagyňy uzatyp ýatylýan, ine bular ýaly gelejege seredilýän, ine ine çagalar üçin oýun dünýäsi. Hawa. Men mundan baraýyn böküp bereýin bir saňa. Ine, gara bular ýalama, bular ýalama, bular ýalama. Şular ýaly bam diýseň, şolar ýalama. Bular ýaly ofisni mebeller başlady. Ofis üçin täze mebeller. Ine ofis üçin mebeller. Öňem bizde ofis üçin mebel batdy. Ýöne indi polnosy haýbatly, gaty usilini goýdular Akgaýa mebele. Gaty usilini güýjüni goýup otyrlar. Ine, Ýörite ofisde işlemek üçin eger işgäriňiz kreslo gözleýän bolsa, ine şu taýda 250 den gowrak görnüşi bar. Eger şunuň içinde-de kreslo tapmasa, şol adamyň işläsiniň gelmeýänligi bahana oňa. Ine gapylar gerekmi? Ine ýaş maşgala, iki sanjyk çagajygy bar. Hawa, güljagaşlar bilen ine işde başagaý adam, hawa, reňklerini, zatlaryny dogry saýlap geçmäge wagty bolmadyk. Ýöne açjak reňki alaý diýipdir, olar gidip şu reňki alyp gelipdir. Şol ýaljak maşgala. Ine, bu amatlydan, hawa, ýöne Ýa döwür bilen aýaklaşyp gitjek bolýan maşgala gapysy. Ene, bu ýa kwartira aldy, kwartira arenda berdi. Ýöne haçan görseň öýde adam ýok. Şonda käwagt ýene kwartira, ene, aýna bular ýaljak. Ene, hawa. Gowja atlarda, iýip, gowja atlarda iýip, gözüni seredip duran adam gapysy. Hä, ene. Salowmaleýkim. Başlyk barmyka? Ýagşy gelýä. O, salowmaleýkim. Hä, bir haýyş edip çykjak. Boldy, boldy amca. Ony öňde üçünji gün nesip boldy. Irden on. Bolýar. Ýöne, ine. Şu gapydan birini alsaň, ýaňky gapylaryň hemmesine-de hawa, gatnaşyp dostlukly gatnaşyp ýol goýup bolýar. Rabotaý! Ýekeje zat aýdaýyn, uly söze toba. Ýagşy Goşunow reklama edip ýöredip bilmedik bolsa, znaçit, siz hilli we üýtgeşik zat döredip bilen dälsiňiz. AKE näme üçin ýöredi? Sebäbi gaty gowy ullakan söwda merkez döredi. Menem size ýetirdim şular ýaly gowy zadyň bardygyny. Ýene-de ýetirer duraryn. Rabotaýyn!